hasıla durun narımı sen maya Halipa şunu mayan diyor. Mayan diyeceksin ne alıyorsun? ne ettin ayolun oturdaydık kora dinle Şu şeydi var kora. Halipa'ndan öğrenden kan kurulamadı Ezber aydım çalacağın edeyim ne? Ay dur. koy var Halipa'm kara sen beni kara göz bilen dozuk Kur'an dez bilen dozuk Kur'an yana hasıla duran narım mı sen maya narım mı sen maya Halipa. Sen öyle kilende öteceksin. Ne vuruluşun? Arka içer, aga almıyor. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Selamun aleyküm. Nemelay dostum bana şu ezber aydım gerekti de şoň elimi ki. Mümkün morsa gurlaşıp bolmaz mı habarjaman? Hali, başıma işrak böyle. O teatr golus koyuyor. Mustafa oldu zaman akşamda da Düşünmedim. Bir haýyş bilen ýut çok golyanna. Haýyşym mı? Halipa haýyşym mı diye näme diýin? Ben berin. Vuruluşaýardyň. O eder Halipa berse. Alo. Alo, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Men şo sen aydymlaň dinleýän Mustoňda. Sağ olun. Ben silan Allah silatın. Mustafa mı? Ay tuvalama. Hava. Nemelay ezer Halipa. Şo köp aydymçylar dinleýän bolyn ýannym, biçdim, köýdüm, pazar boldum. Maňa oň ýalara gaýdym gerek däle şu bar maňa öýdäki iňirde maňa şoň iňirdesine başlap bir aydym ýazyp beräýdi. Halipa'da kalayım diye alacaklar. Al, işlersin. O aydı verdin nayan. Bol ya. Eyöne on aydık kolamokta on yalaydım. Han belki bir synan şany bir gaýrat etdi. Ne alaydın oğlum? Ne vuruluşun Halipa? Bak. Büyük koşmayın diýdi. Ne hilaydım? Bolan bir da ederse netip bolsun. Bollonla hükman can etkin şu nomer 56 garaşan hükman. Bol ya. Bol sağ olun. Vallahi İsa Halipa koy. Kıdırla var. Neme diýär Halipa bulmuş toplamın bir ýerden aýdýar şu wagt. Şu wagt köp aýdymlar diýär, haýşlar bolsa da kala dinleýän folniýa. Ýöne köp ýannym, biçdim, aýryldım, şoňalap diýär. Hakyky. Şo bir aýdym haýşt etdi bolyn. Öýdä kim iňirde ýadyýar. Öýdä kim iňirde medýal bir aýdym çykaryp beräýdi diýär. Şu men şol aýdymdan men ýardan çördürýär ýalydy diýär. Bir da sawarla ya. Ütdöşük temekin o. Bence de ayet konu. Temada ütdöşerken. Öýdäkisi iňir demeli. Öýdäki iňir demeli ýalap garaýdym diýdim. Bäh. Konar görmeýän döwlet kene geçdi, ýa-da geçdi. Awa. Görmeýän. Ene go görmeýän. Awa. Şeýle oturup işlejek. Yok, o tiçele çıkmadı. Awa. Geçen gün Mustafa. Over nerede? Точно? Orada. Näme çek? Başka var. Näme çek? Aýtma. Sen ýylyna näme çekdi? Alyp oturma. Onu etsen bol ya. Murad aly hal işlep dursun. Gençka var ama. Şo tiýdi. Ne şu ola baytalar. Evet, böyle kumunu. Onu mena var ya. Gayret edecek ki indi bana inir değil mi? Ne. Ben böyle tapıştırayım ama. O.
devam. Beyzak gelin öyde ingerden. Salp değil ya. Bilemem sonra raydan. İngerdemi çolar yalçakma. Can çıkarlar o. Kim var ne?